Merkezi Aziya yurtlarının kärdeşler arkalaşıklaryň ýolbaşçylarynyň guduşygyny gatnaşylar bu ýerde gurulan sergiýle sinlediler. Onu türkmen halkynyň durmuşyny, medeniýetini sunugyny degişli gymmatlyklara möhüm orun berilipdir. Watanymyzyň durnukly ösüşiniň, halkymyzyň awadançylygynyň beklidine halkara hyzmatdaşlygyny geňeltmek türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň başmaşlan we häzirki wagtda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň baş tutanlygyny üstünlikli durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň tutulýan ugurlarynyň biridir. Şunda awraýly halkara guramalar, elkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütüleşdirilen edareleri, şol sanda halkara zähmet guramasy bilen hyzmatdaşlyga möhüm ähmiýet berilýär. Türkmenistan hökümeti bilen halkara zähmet guramasynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek boýunça çäreleň 2024-2025 ýyllar üçin ýol kartasynyň kabul edilmegi bilen bu ugurdaky gatnaşyklar hasam işçi häsiýete eýe boldy. Ýurdumyzyň durmuş zähmet gatnaşyklaryny gözlegçilik edýän dödümleriniň arasynda hyzmatdaşlyk hasam ösdürmek çäklerini şu ýyl elkinji gezek halkara zähmet guramasynyň zähmetkeşligiň işler boýunça edarasynyň we Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň arasynda bilelikdäki çäreleň belnamasyna gol çekildi. Bu resminamada gözüňde tutulan çäreleň çäklerini geçirilen şu gezekki dowuşugym Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň sevit ýurtlarynyň ugurdaş dödümleri bilen özara gatnaşyklary ösdürmeginde zähmet gatnaşyklary işgärlen hukuklaryny gorumak boýunça kärdeşler arkalaşyklarynyň arasynda özara tejribe bilen alşylmagynda möhüm ähmiýete eýe boldy. Munyň özi halkara parahatçylyk we anlaşmak ýyly şygary bilen geçýän şu ýylda Türkmenistanyň gyzyklanma bildirýän taraplar bilen dörli ugurlarda özara gatnaşyklary ösdürmäge çalyşýanlygynyň nowatdaky beýan nöwrli duşa gatnaşylar ilki bilen iki şanly sene Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplarynyň we kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň 30 ýyllygy şeýle-de her ýylyň 28 apreline bellenilýän zähmeti gorumagyň bütün dünýä güni münasibetli gutladylar. Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklary ýurdumyzyň zähmetke şaraitlaryny birleşdirýän, olaň bähwitlerini goraýan hemem hormatly prezidentimiziň baş tutanlygyny durmuş ugurly döwlet siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine sallamly goşunt goşýan ýeri guramadyr. Ýurdumyzda kereket edýän kärdeşler arkalaşyklary diňe bir işgärlen hukuklarynyň goraglygy ugurunda çykyş etmek bilen çäklenmän, eýsem olary zähmete höwetlendirmek babatda da birnäçe çäreler durmuşa geçirýär. Türkmenistan zähmeti ilmi esasy guramak arkaly zähmete bolan konstitusiýon hukuklaryň üçin edilişini kämilleşdirmek babatda giň gerimli işler durmuşa geçirilýär. Bu ugurdaky kanunçylyk namalary halkara hukugynyň umumy ikrar edilen ýörelgelerine laýyklykda eýdigderlik kämilleşdirilýär. Ýurdumyzda durmuşa geçirilýän milli maksatnamalarda iş bilen üçünçülük ulgamyny döwre waplaşdyrmagy, durmuş goraglygyny giňeltmäge we durmuş hyzmatdaşlygyna ýardam etmäge möhüm ähmiýet berilýär. Türkmenistanda raýatlaryň durmuş goraglygyny ýokarlandyrmagy gönükdiren maksatnamalar hemem işgärlere berilýän ýeňillikler zähmet gatnaşyklaryny ösdürmäge we dörjülükli zähmetiň netijeligini artdyrmagy oňy täsirini ýetirýär. Durmuşa geçirilýän giňgerimli özgörtmeleň çäklerine täze iş orunlary döredilip, ykdysadyýatyň ähli ugurlaryna sany tehnologiýalaryň we innovasiýalaryň giňden ornaşdyrmagy netijesinde işgärlen oňyly zähmet çekmek üçin şertleri döredilýär. Dowuşukda ýurdumyzyň halkara zähmet guramasy bilen ýetirli ösdürýän hyzmatdaşlygyna da aýratyn öz çekildi. Türkmenistan 1993-nji ýyldan bäri bu guramanyň agzasy bolmak bilen geçen döwürde 11 sany konwensiýasyny tasdiklady. Konwensiýalardan gelip çykýan borçnamalary agrarly ýurdumyz halkara hukugyň umumy ikrar edilen kadrlaryny milli kanunçylygy ornaşdyrmak boýunça netijeli işlere alyp barýar. Ýylaty durmuş taýdan gorumak hakyna kodeksinde, zähmet kodeksinde, ýylatyň iş bilen üçünçülük hakyna Türkmenistanyň kanunyna we beýleki kanunçylyk namalarda halkara zähmet guramasynyň konwensiýalaryndan gelip çykýan kadrlar öz beýany tapdy. Duşa gatnaşylan beleşýäli Türkmenistan kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkezi işgärlen hukuklaryny we bähwitlerini gorumak, durmuş adaletligini gollamak, zähmet şertlerini gowlandyrmak işini möhüm wezipany ýerine ýetirýär. Bu urda alyp barylan işler ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuş ykdysady taýdan hasam ösmegine ul goşunt goşýar. Dowuşukdan yntalşýaly Türkmenistanyň beýtaraplygy 30 ýyldan bäri halkymyzyň parahat we awadan durmuşynyň berk binýady bolup hyzmat edýär. Ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplygy oň öz ygtyýarlygynyň, parahatçylyk we dünýäniň beýleki döwletleri bilen hyzmatdaşlygy agrarlygynyň nyşanydyr. Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň döredilmeginiň 30 ýyllygy münasibetli Türkmen paýtatyna
geçirilen duşuk Merkezi Aziya ýurtlarynyň degişli düzümleriniň arasynda özara hyzmatdaşlyk ýoly goýmak, hemem ösdürmek, bilelikdäki tagalarlary utgaşdyrmak we tejribeleri ýigderli alşmak üçin täze tapgyraçya. Munyň özi Sewit ýurtlaryna bolup geçen okulny ykdysady we durmuş özgertmeleriniň çäklerine de möhüm ähmiýet eder. Belleşýärli kardeşler arkalyşyklarynyň işiniň esasy wezipesi işberjilik we döwlet edaralarynyň öňünde işgärlik behgitlerini wekilçilik etmekden, zähmet kanunçylygyny ýerine ýetirişini üpçün etmekden hemem zähmet şertlerini gowlandyrmakdan ibaretdir. Adam hukuklaryna hormat goýmak, amatly zähmet şertlerini döretmek, iş bilen üpçünçilik mümkinçiliklerini gowlandyrmak, ykdysady durnuklygyň berkidilmegi bulan ählisi durmuş adalatlygynyň esasyny düzgän gymmatlyklardyr. Duşukda Merkezi Aziya ýurtlarynyň kardeşler arkalyşyklarynyň degişli ugurda ýeten sepetleri barady, giňişlendirilip geçildi. Şuň bilen baglykda kardeşler arkalyşyklarynyň işini ösdürmekde sanly ulgamlaryň mümkinçiliklerinden peýdalanmak boýunça gadanyň üstünlikler, işgärlik zähmet hukuky we bilimlerini artyrmak boýunça görülýän çäreler duşuk gatnaşyklary uly gyzyklanma döretdi. Şeýlede Sewit ýurtlarynyň kardeşler arkalyşyklarynyň arasynda özara hyzmatdaşlygyň ösdürilmegi üçin şeýle duşuklaryň ýigderli geçirilmeginiň möhümdigi belenildi. Gatnaşyklary ak mermerli aşgabatda şeýle görnüşdäki duşuň ýokary derejede gurulanyny we bildirilen mehmansyýarlyk üçin türkmen tarapyna hoşallyklaryny beýan etdiler. Giň gerimli duşuk bir taraplyk ýörelgeleri, häzirki zaman tejribesi we hyzmatdaşlyk hemem kardeşler arkalyşyklarynyň işgärlik hukuklaryny gorumakda tutýan orny atly bölümçilerde dowam etdi. Şeýlede ýurdumyzyň we Sewit döwletleriniň kardeşler arkalyşyklarynyň ýolbaşçylarynyň arasynda iki çäk duşuklar geçirildi. Olara gatnaşan daşary ýurtly mehmanlar hoşnýetli goňşuçylyk, dost doganlyk gatnaşyklaryny ygyrarly ýurdumyz bilen kardeşler arkalyşyklarynyň ulgamy boýunça özara beýikli hyzmatdaşlyk ösdürmäge bolan gyzyklanmalaryny beýan etdiler.